Salam mehriban elleşler, tağamanat turanmysyňyz? Bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne, hormatly prezidentimiziň saýasyna, ýer-ýeriňiziň maşgala ojaklaryňyzda agdy berlik, bagtýarlyk, bereketli taçaklaryň bereketten bol bolmagyny, rewşen geljeğimizde tarap ede wadynyň alyp barýan, gahryman arka dagymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak, ýyl ýurt bähbetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň ýarawaçlary etdenmegini tüýfürümden ardy edýär. Şeýle ýaşy ardylary her biriňizde ardylap, aýlakşamyň owadatly gepleşmede başlaýar. Mehran watandaşlar, ine hemmemiziň bilşimi ýaly bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne, gahryman arka dagymyzyň tagallasy bilen biziň her bir günümiz toýlara, bayramlara etlenýär. Biziň toy bayramlarymyzda bolsa, biziň ustad halipalarymyzyň, kompozitorlarymyzyň eterne dören aýdymlaryny biziň ýaşlarymyzyň, halipalarymyzyň ýerine ýetirmegine tide ýetirýär. Edi doganlar, ine hemmemiziň bilşimi ýaly gahryman arka dagymyzyň tagallasy bilen ata-babalarymyzdan gelýän medeni mirasymyzy däp, desturlarymyzy, edim gylymlarymyzy, sungatymyzyň ense sirlaryny geljekki ýaşlarymyz öwrenmek üçin gahryman arka dagymyzy halipa şartlaryny açyp berdi. Edi doganlar, siz biziň gepleşigimizde ýa-da tomoşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşiklerimizden her sanyna ýurdumyzyň dürli putoklaryna zähmet çekýän bir näçe medeni ustatlarymyz biziň gepleşigimizde gatnaşýarlar. Edi doganlar, şu gün biziň gepleşigimizde bolsa, ýani gahryman arka dagymyzyň tagallasy bilen biziň medeni ustatlarymyza uly hormat goýulyp, ine ýaňy ýakynda Türkmenistanyň atgydan artisti Hakberdi Hudaýberdiýew gahryman arka dagymyz Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly ady berdi. Bu bolsa biziň medeni ustatlarymyza goýan hormatyna nişan bolupdyr. Edi doganlar, şu gün bilen gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Hakberdi Hudaýberdiýew ömür derejesi bilen baglanşykly ýazmagy makul belip. Edi doganlar, şu gün Hakberdi Hudaýberdiýew bile zähmet çekýän bir näçe medeni ustatlarymyz şu gün bizde mehmançylykda. Geliňizler, tahnamyzda Türkmenistanyň halk artisti Hakberdi Hudaýberdiýew garşylaýan. Mehran watandaşlar, ine şu gün ýerde urlerde Hakberdi Hudaýberdiýew bilen bile zähmet çeken Türkmenistanyň atgydan artisti Nuriyat Tokaýewiň ine oglam şu gün biziň gepleşmede gatnaşmana geldi. Ataket ogly halal diýişleri ýaly ýurdumyzda da her bir maşgalada halipa şartyk ýoly dowam edýär. Ine Hakberdi bilen bile zähmet çeken Dewran Nuriyatdyň biziň gepleşmede Türkmenistanyň atgydan artisti Dewran Nuriyatdyň garşylaýan. Mehran watandaşlar, şeýle şu gün bilen gepleşigimizde ine halipamyz Hakberdi Hudaýberdiýew bilen bile zähmet çekýän, ýani Türkmenistanyň atgydan artisti Nuriyat Tokaýewiň ensi ine Ahal welaýatynyň medeniýet müdürliginiň aýdymçysy Ferdar Anneverdiýew bilen gepleşigimizde Ferdar Anneverdiýew garşylaýar.
kuşta kovali, mukamlar sayraşar bilbil misali, nur paylayar ine yerin cemali, gül zemin bürün yer yaşıl vısali. Merhan vatandaşlar, ine görüşümüde yani şugun kuun birin gepleşimide katnaşmana gelen, yani Türkmenistan'ın halk artisti Hakberdi Hudaýberdiýew bilen şugun kuun öretsenli täze aýdymlary işläp halk köpçüne ýetirýän ine mediýa ustaatlaryny bilen tanış bolduk. Edide onlar şugun kuun bilen gepleşimide katnaşmana gelen aýdymçylarymyda taýdanlarlyk edýän Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyarlyk aýdymçylar toplary taýdanlarlyk eder. Şeýle bilen gepleşiklerimizin şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Bir de şeýle ajaýyplyklar döredip beren, geçmişimizde tarpa goýan, biziň medeniýet ustaatlarymyzyň hak gowanlary, gahrman arka dagymyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. El ýurt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriniň elmeden rewaçlary etlenmegini tüýsüremden arzuw edýär. Edide onlar şuň kuun bilen gepleşimde gatnaşmana gelen aýdymçylarymyň ýerine ýetirjek aýdymyň, sadynyň sözüniň kimenkidigini, şeýde näçinji ýylle biziň ustad halifamyzyň ýerine ýetirenligini bilseňiz, 0585 SMS uradyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berende, Akbul Tututu Kärhanasynyň taýýarlar sowgadam tire garaşýar. Onuň hem video soňky saatlar ýerine soturman sizden haýsy edýär. Merhan vatandaşlar, ine hemmemiziň bilşimi diýäli bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka dagymyzyň tagallasy bilen biziň medeniýet ustaatlarymyza uly hormat goýulýar. Hemmemiziň bilşimi diýäli ýaňy ýakyna gahrman arka dagymyz Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň aýdymçy toplarynyň çeper ýol başçysy Hakberdi Hudaýberdiýew Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly ady berdi. Bu bolsa biziň medeniýet ustaatlarymyza goýan hormatyndan nişan. Ine gahrman arka dagymyzyň bu döredip berýän mümkinçilikleri her bir insany medeniýet ustaatlarymyzy täze eserleri, täze saadlary, täze aýdymlary işlemäge ruhlandyrýar. Edide onlar biz bolsa sözümizin başynda uly başlar, kiçik işler, mehman atаңdan uly diýişler ýaly Türkmenistanyň halk artisti Hakberdi Hudaýberdiýew bilen gepleşmegi başlamakçy. Hakberdi aga gepleşmegde hoş gördük. Şafer parar gutly bolsun. Çekden rahmet, ýagar rahmet diýişler ýaly gahrman arka dagymyz her bir sungat adamsynyň şeýde ähli urgularda rahmet çekýän medeniýet ustaatlarymyza özüniň şahy goduny berip otyr. Bu bolsa biziň medeniýet ustaatlarymyza goýan hormatyndan nişan bolupdyr. Ine bir karar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka dagymyzyň tagallasy bilen biziň irki ýerine ýetiren bir ustaat halipalarymyzyň aýdymlaryny, täze eserleri geljeki ýaşlarymyza ýetirmek üçin halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Sizem näme ýaşlyk ýyllaryňyzdan Türkmenistanyň atgan artisti Nuriýat Tokaýew bilen, Türkmenistanyň atgan artisti Çary Hekimow bilen, aşerede Türkmenistan halk artisti Hakberdi Allamradow bilen, Gurban Gurbanow, Türkmenistan halk artisti Atabaý Çarguliw umuman aýdymyzda bir näçe ustad ägirtlerimiz bilen, halipalarymyz bilen rahmet çekmekde nesip etdi. Elbette şol döwürlerde, ýagny ir döwürlerde ýerine ýetirilen aýdymlary, saadlary, ustad halipalarymyz bilen bile işlän aýdymlaryňyzy, eserleriňizi täze rewişde işläp bir halk köpçüne ýetirmek üçin gahrman arka dagymyz halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Bu bolsa biziň ählimizi diýsen bu ýetondyrýar. Sözümiziň başyny gahrman arka dagymyzyň ýurdumyzda medeniýet ustaatlarymyza goýan hormat dogrusyna şeýle ustad halipalarymyz bilen rahmet çeken döwürlerimiz bir ýatlak geçseňiz sesizden. Ştaýda hormatly arkadaşlarym döret berýän şertiniň gönlüniň hüzüri görüyorlar da şular. Ýyllaryna şatlyk, illetde asudy ýurtda berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne şu Türkmenistan dünýäye aýjak ýaşlar bar. Bir bagtly adamlar. Näme ýagdaýda eserler, owadan eserler dörýär. Bir ýurt başçynyň bir ýurdunyň söýeni, onun özü şahana aýdymsady gowruny, asudulukdy. Elbetde bagtyarlyk zamanına men öz dörejligimi döwre bersem nartaç. Bir önjeli işleyen döwrüm hata edýän bagtyarlyk döwrü. Hormatly arkadaşlarym köp sag bolsun aýdym. Ähli wagtda hormatly arkadaşlarym meni öz halipam taýýan. Hormatly arkadaşlarym çykyşyny aýdym ýerine ýetirşi, saat ýerine ýetirşi, ýüzüni nur ile bermek. Sahra medeniýet. Umman hemme zatda özüme halipa hata eden. Türkmenistan Içeri işler ministrliginiň aýdymçy toplarynyň aýdymçylaryna ýardaşlama, şähertlenme,
hemmäde berilen yapılan soğut dip kata edin. Teýäi hormatly arkadaşlarymyň görýän batyarlyk zamanyny halipalar ýatlan, ýani köp iş bitiren halipaların atlaryny tutduňuz. Elbetde şolar tirtegine galýa. Şolaň döreden eserler şu soňky ýaşlar üçin bir görülir, nusku. Şoň üçin hormatly arkadaşlarymyza bir halipalar ynanýany, ýani ödümek üçin giýjäm günlük işler bir batyar soňda işler kata edýän özünde. Ýani da halipaň ogly hem de inti görnäýil batyarlyk döwri. Men özümün batyar soňda işgär diýip ýene bir zat aýdyp biljek. Senin halipa duamyny özüne öwretýär şäherdinde. Men şu batyarlyk zamanında şu zatlara joş Murat Tokayev döwranyň kakasy, halipasy şoňla bile işleşmek bana niýet. Bu boyunla bitin sınar cevap verir. Benimle kovalma gelmeli. Gelmeli kim bollu katilete. Benimle kovalma gelmeli. Gelmeli kim bollu katilete. Benimle kovalma gelmeli. Altaydır karşı yarım yedi. Yâti ölüm kalmıka çok verdi. Avalemin kuşanma deyip bitirdi. Benimle kovalma gelmeli. Avalemin kuşanma deyip bitirdi. Benimle kovalma gelmeli. Aytmadım aytmalıma ökünýär. Ağalary direnişip dur çekinýär. Alacym ýok indi taňa çokunýar. Benimle kovalma gelmeli. Alacym ýok indi taňa çokunýar. Benimle kovalma gelmeli. Kulluk olsun bir sayet bitirdi. Elçe salamımı yara getirdi. Dur olup kanlı olup oturdu. Benimle kovalma gelmeli. Benimle kovalmağa gelmeli. Türkmen-TV.gov.tm sizin hyzmatyňyz. Döwrümizin bir filanyan başlaryň ýene biri Türkmenistan halk artisti Atabay Çaruýewiň aýdyn-aýdynlary bile işleşdim aýdyn döretdim şoňlary şol nesiller dowam edýär. Çağlar şulatdyň näme alamat hormatly arkadaşymyň halipa şähertlik ýoluny döredip siziň hem şonu duýmaňyz şu aýdynlary bagtyar owalar döretmedik mümkin emdäl. Hormatly arkadaşym Benet baş aman bolsun. Iý ýurtdy nähmetli işleri elinden uraşdary sen men tüýs ýolundan ardy edýän. Sağ olun. Sağ olun halipa. Ine sizi göremizdi
hökmani ýagdaýda siziň bile işleşen Ustad halifalaňyzdan biziň gözüňizde gelýär. Nuriyat Tokaýew bilen bir näçe eserleri, bir näçe aýdymlary döredin. Aşerede Atabay Çargolyw bilen bile toy bayramlarynda çykyş edip täze eserler, täze aýdymlar üstüne işlediňiz. Yağılır yolu tündüğünde yolu tündüğünde benim fonoğuydım sallanıp geçti. Almayağımın nâdip birinden ağlı bellerin testi de gitti. Siz ilkinji şu aýdymsa soňgotyna geleňizde sizi şu aýdymsa soňgoty itergi beren güç näme? Bizim berýän soraňyz gat köpürli. Men inansayın türkmeniň bir sahannazygyny ene hudusynyň başlaýardan. Hawa. Men ejem aýny göder, kakam Hudaýberdi. İlki çağın üşüğünü en atabilen ekenim. Halipa kompozitor Nuru Halmamedow. Aýatlaryň diýen kinoşa döwürler görkezilýärdi. Oň sagram Halipa kompozitor Nuru Halmamedow. Sonra kakam şolaýdymy aýnan aýdymda. Ejem adam aýny bolanda şolaýdym gowurýan eken. Menim şu talança hiňlenip aýtdym. Sonra ilkinji kakam diýdi, ejem eje bolup diýdi şonu. Ya ejeň eneň duýgusy başga bolýar da kakam bu türkmençilikde her türlü ornuwa diýşäli. Ejem şu aýdymym gowurýan çağırdy düýdürip durýar. Ejem bilen kakam ilk hart diýen kakam. Ona size aýdymsa soňgotyny bir ýol açyp size bir aýdymsa soňgotyny uguradan ilk bilen enata bolýar da. Enata Tanrıerdi Hozukkaýew belli ýazgy, dramaturg, şu kakam haýys boýunça şu üşüni bilen ýani aýdymsa soňgoda bolan duýgumy duýup Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanaky ýürütücü taýçylyk mektep internada okuýarlaşdyrdy. Onu 3 doğan bolup geldik. Men özüm 5 inim 6. Odan gelen oğlum düzgünlerim bilen bak ýöne bir aýdym öwrenip ana medilen niýatlajak bolýan. Şu barnaşdy bir kabul etdiler. Gowurdylar şonu da akordeon fazla roluna mağlup etmelidirler de. Her döwrüň bir sunat ustatlary bolýar da. Şu mektepde ilkinji notda maňa bilim beren halipalar ýatdyjak. Şu Türkmenistan halk artisti Nur Halmamedowyň elinde maňa bilim alyp meýser etdi. Hoşbakt olun onun eğlen toyuna Erdem hılvat eyle barsın büyüne Varsın öldürülür varmasın ölüm Aynadan ayna Aynadan ayna Varsın öldürülür varmasın ölüm Ne de hukamdan yanar humar gözümde Kurban olum şehdi şeker sözümde Aynadan ayna Aynadan ayna Tutsun öldürürler tutmasın ölüm Aynadan ayna Tutsun öldürürler tutmasın ölüm Yankı Çar Hekiyev
Türkmenistan atlanan artisti. Gurbanov. Toğrul artık bir yerde okuduk. Bir molunda okuduk da sonra Nurhan Medif'in beren maslahatı şu millilikten daşlaşma millilik son duysam dünya Türkmen milli tağımına çıkıp bilerdim diye manida bana diyene de bir yaşarak son aydınına mail olup fadına mail olup son dörözülüğün elbette belli oluyanlar da halipan uğra man diyecek kolayalım şu önünde aydın dörötmemi finak gördüm. İlk ikinci yerine getiren sağlam döwrany baştan geçirenler dalçınya bir zappaklar dalçınya çaң döwrüne eser berilýär şonu daşyndan hüwet salsaň molum duýsa oňun bir artykmaz tarapy bar ekenne millilik döwri bir sağlar aýdynlar yerine getirýär. Kämilesen döwründe başga sağlarda her kim özi ýeri bar. Şu döwrlüýün bölsek men bir aýratyn bir zady özümde açdym diýjek bolýarna. Sebäbi islenlik kural salsyn aýdymayt bir milli bolmaly özüni. Şu millilikden hem ýa mysal getirdim Nurhan Mamedov. Döwürdeş kompozitorlygym. Alagadan bir sady ýöne çallanak maslahatlaşylýar. Halkyň ýüreginde näil aýdym uzak ýaşaýaka diýip sonra berk gören özümi. Aýdym şu maslahatlaşylygyny özüni milli yerine getirjiň duýmaly. Ondan men şunu şeýtdim men şeýle görýän aýt diýsen bolana. Aýdym şeň öz yerine getirjik usfatly göden tutulýar. Ondan şu mektepden soň ýokary hujaýyny giremde ýem sada da şoňa kämilleşýän bildirýärdi. Mektep döwrüň aýdymlary bilen şu döwrüň aýdymlaryny deňeşdirýän on bir halipe gören näme diýip şonu halk bilýär. Men özüm bagtyar şunu diýişger hata edýän. Döwrümizde şu ýan Hadyp Sunýaly döwürdeşlerim bilen şeýle kompozitorlar bilen bilim almak elbetde ol bir bagtyar adyma meýesser edi. Onam şu hormatlar kadagyň döwrüni açyryp ýyle ýaýanynda men köp sag bolsun aýdan hormatlar kadamdy. Sag bolun Hakberdi aga. Ýönene şu ýerde ýene bir sorag beretim gerede. Dedine Ustad Halipamyz Türkmenistanyň atlanan artisti Nurýat Toqqaýew bilen nähili eserler döretdiňiz? Sağdandan döröjü sağdanly kompozitor hem sağdanly bolsa az mümkinçilikler köprak bolýan eken. Başyň ýanyny çalýan. Anam etdim Nurýat Toqqaýew. Toýa gidýär oğlum festival ben çalsyn duýýan bir heň adam döröt gördüm nähili bolsa. Anam uldatdy. Onun sözüni sağdyny özüm seredersin diýip onu toýlarda dawarlarda bir oğdan aýdýan ýerim Nurýat Toqqaýew diýilende bar köp urlaýdym şol. İlki dutardı, tardı, son estrada sunuğuduna şu dürlü rollları geçirmekte kervan aşılamadığım biri. Atavay Çağır oluyor, Nurýat Toqqaýew. Ondan oturduğum yaş olan Nurýat Toqqaýew yani näme aýdym döretdim kan. Ondan gabiýetde oğdan goş gördüm de, yani ak sunan. Akladım aýtdym, ähli gowruklary deňelýär. Şu ak sunan aýdym, çekinip diňlet gördüm Nurýat Toqqaýew. Oy gatanam berdim, hak berip şulaýdym men gowurdum dedi. Men şunu aýdyp finansiýa menim bir ýaş olan, onu elik oglanlar dürlü gorollarda çalýan oglanlar var da diňläp gowurdylar. Gowurdy diýip onu halk baha bermen öz. Şu ilkinji döredden aýdym, şolar ýaly halipa döretmen ullukan jogapkärçiligini bardyň duýjak bolum. Onun ýa-da söre men lälen forman gelmedim diýip bir aýdym. Şunu goşdum gowurdum Murat Basyýewiň sözüne. Nurýat Toqqaýew ýene de berdi güýjüň finýän gelişmänem durana döredýän aýdym diýip aýdym sordum sağdan oldum gowlat eserim finýişle tolgunma ummalandy gowduýda tolgunmasaň sen duýmadyň bolýar da şoň üçin çekinýärak Nurýada men ýene bir aýdym Halipa Bawa şunu bir diňläp görseňiz özüm siz gözüňiz berdim diýdim de studiýada tesiýada oturdy men döredän metr owadan aýdyp bar ya şonu gelecekde bir zat edýäňde şu aýdym çiň pikirini gödöňüz tutmalygyny düşündüm. Bizden ol halipalar ama bolmayan ýer sorasyň olar ulu hewetli gurrun berýärler, ana mediýalar. Şeýdip men lälen sualmana gelmemi aýdym şonu tesiýada oturdy. Bir owadan görüşdi men şonu ýerine getirip berýän. Sadram öňe çalsam menem ýaş oglan
finans göreynidim. Halkımı kabul ettim kaydiyen. Sual denizim yaşaş olaydım. Görýäňiz mesel Nurýady Halipa bilen näçe ýyllar bile zähmet çekip bir näçe eserler, näçe tane aýdymlary döredip soňra olamyr bagtdylykdan nişan sebäbi bugünkü gün Gahrman arka dağımyzyň saýasyna biziň ýurdumyzda da Halipa şärtlik ýol dowam edýär. Bugünkü gün siz şol Halipa Nurýat Tokaýew bilen bile zähmet çeken bolsaň elbetde berkaratyň bagtýarlyk döwrüne öz ogly Döwran Nurýady bilen jeda insi ine Serdar Anaverdif bilen bile zähmet çekip täze eserler, täze aýdymlar döredýäňiz. Elbetde o bolsa biziň ählimiz diýsen gowanýar. Görýäňizmi özi bilen hem ogullary bilen hem zähmet çekmek siziň nesibeňizde bar eken. Onu näme Halipa gepleşigimiziň şu ýerine bir owadan bir sarlaňyzdan bir çalp berseňiz hasam gepleşigimiziň şowkuny artardy. Elbetde ulu höwetlen. İyi vatandaşlar aýlakşam muwalat gepleşigimizde dowam etýär. Biziň gepleşigimizde ýergider tomoşa edýän bolsaňyz görýänsiniz biziň gepleşiklerimizden her sanyna ýurdumyzyň dörli pudoklaryna zähmet çeken bir näçe ýerleşlerimizden aýdymçylarymyzdan gatnaşmagyna ýergiderli ussat halifalarymyzdan aýdymly tüzeşdirýär. Biz bolsa gepleşigimizden dowamyna şu aýdymçylarymyzdan ýerine ýetiren aýdymnyň tadynyň sözüniň kimligini sorag berýär. Biziň beren soralarymyzda bolsa ýerleşmeden bir näçe SMS-ler gelip goşdy. Geliň äder gepleşigimizden şu ýerine şu ýerleşmeden gelen SMS-leri gysgaça tanıştyryp geçmekçi. Ine bu SMS-i biziň gepleşiklerimizde açylany bäri ýergiderli biz bilen ara gatnaşykda bolýan. Biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berýän Ahal welaýatynyň Göktepe etranyň Gorjy owasynyň ýaşaýjy Maral Ataýewa da biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berýän ýerleşmeden biri. Bu SMS bolsa Lewap welaýatynyň Taýat etranyň ýaşaýjy Durna
Beşimova, Daşowut welaýatynyň Goda etrawynyň ýaşaýjy Rozbay Roziýew, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Dursultan Ýagşywa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Maral Seýidowa, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjy Durmuş Durduýew, Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjy Owazgelli Meredow, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Toýgelli Akyýew, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Sehra Wedel Meredowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Ajap Ataýewa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Meretgelli İşanow, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Altyn Wedel Akmuradowa, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjy Senem Aşyrowa, Ahal welaýatynyň Kak etrawynyň ýaşaýjy Güýçgelli Meredow, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjy Selvilniýad Roziýewa, Lewap welaýatynyň Çerjek etrawynyň ýaşaýjy Durdy Oradgelliýew. Ene biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren ileşdirmez. Igi watandaşlar biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren ileşdirmez üçin mirasymyzyň hazinasyny saklanyp galan bir aýdym size eşdirýär, diňleň, dinjalyň. Kalımı dolu kaygıdan, yanıma yanan kıyıdan. Kalımı dolu kaygıdan, yanıma yanan kıyıdan. Bu duyguyu duymadın ey seyen yarım senmedi. Bu duyguyu duymadın ey seyen yarım senmedi. Yalan divananı gelip yürür kolu. Yalan divananı gelip yürür kolu. Buna manimin dilini çalan kadın gelmedi. Buna manimin dilini çalan kadın gelmedi. Yaşıkı duyulmuş olun, teyinli yarıma daş olun. Yaşıkı duyulmuş olun, teyinli yarıma daş olun. İki vedim yaşılı, ay bölümün kendidi. İki vedim yaşılı, teyinli yarım kendidi. Yalan divananı gelip yürür kolu. Yalan divananı gelip yürür kolu. Buna manimin yüzüne çalan kadın gelmedi. Buna manimin yüzüne çalan kadın gelmedi. Yalan divananı gelip yürür kolu. Yalan divananı gelip yürür kolu. Buna manimin yüzüne çalan kadın gelmedi. Buna manimin yüzüne çalan kadın gelmedi. Ay bölümün gelmedi, seyenli yarım gelmedi. Ay bölümün gelmedi, seyenli yarım gelmedi.
Mehriban iyileşler. Türkmenistan'ın Söwda we Daşary Ykdysady Ary Gatnaşyklar Ministrliginiň Söwda öýi jemgyýetçilik giýmeti kärhanalar üçin ýetlenen enjamlary hödürlýär. Dukanda siz hamir ýuwurjylary we ýaýjylary, gowur enjamlaryny, towuk bilen işleýän önümçilik peçlerini, 50 litr içinde garjy enjamlary, jemgyýetçilik giýmetleri üçin gap gaşlary, etiwejji maşinlary, çörek önümlerini we parfümeriýa saklamak üçin tekçeleri, iş otolary üçin mebelleri satyn alyp bilersiňiz. Mehriban adamlar, amatly bahadan ýokary hili daşary ýurt mebellerini saýlama görnüşleri edinmek isteseňiz, Çınar mebel dukanyna gelin. Häzirki zaman dizayn işleriniň ýokary derejelerini talaplaryny öýdýän, berkligi hem-de köp türlüligi bilen tapawutlanýan dünýä belli mebel öňürjileriň önümlerini sizdiňe Çınar mebelden taparsyňyz. Hormatly ýerleşer, Çınar mebel täze bayramçylygy münasibetli arzanlady şyglan edýär. Şeýle-de mebelleri gardyna berilýänine müşterilerine ýatladýar. Habarlaşmak üçin telefon belgilerimiz 46 81 93 46 81 94 45 79 03. Türkmen TV.gov.tm sizin hyzmatyňyzda. Evi vatandaşlar aýlakşam wagty gepleşmede dowam etýär. Bidäder söhbetleşmede Türkmenistanyň atgylan artisti Dewran Nurýazow bilen dowam etmekçi. Dewran gepleşmede hoş gördük. Ine berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka dagymyň saýatyna, inetide Türkmenistanyň halk artisti Hakberdi Hudaýberdi bilen bile zähmet çekmek nisip etdi. Elbetde Hakberdagy öňsiden kakaňy bilen zähmet çekip bir näçe aýdymlar döreden bolsa, elbetde berkarar döwrüň bagtyarlyk döwrüne nesip bilen hem zähmet çekip şo irki aýdymlary şeýle-de täze berkarar döwrüň bagtyarlyk döwrüniň öwüşüni çaýan täze eterler, täze aýdymlary döretmäge de ýardam berýänler. Ine şu gepleşmeden başyna gahrman arka dagymyň şu medeniýet sunuty ustalarymyza goýan hormat dogrusyna şeýle-de Hakberdagy bilen nähil aýdymlary işlediňiz. Şolar dogrusyna gepleşmemiz bilen dowam etsek sizden. Sözümün başyna Floriali şahir paýyny ýapýan edýär arka dagymyň jan sag bolsun. O ne şu günü halipamyz Hakberdi Hudaýberdiýew, o hem halipam hem kakam bilen işleşen, o näçe aýdymlary ýadan, ençem aýdymlaryň sadyny döreden, aýdymlary döreden Hakberdi Hudaýberdiýew, o halipamyz, o ne bir aýdym ýazjak golamyzda da elmidama maslahat soraýas, o ne serdar. Kakamyň aýdymlaryny täze uşun bilen o sadlary täzeden näil bir işlesek diýip maslahatlaşyp bile işleýär. Gelip taňa bir arzman gelgile, munşa şirin janyna bir müjdeyi arada halmar gelgile, aldım howunana berdim himkan berdim ölür ýat bermän kyn gördüm gelgele hanol Süleyman'ına hanol Süleyman'ına ölür ýat bermän kyn gördüm gelgele hanol Süleyman'ına hanol Bellek geçtiğiniz bir aýdym işlejek bolsaňyz Hakberdagy bilen maslahatlaşýan ediňiz. Nete ýer döwürlerde kakyň ýerine ýetiren aýdymlaryny täze rewişde işlen bolsaňyz berkarar döwrüň bagtyarlyk döwrüniň bir öwüşünde de täze eterler işleýänsiňiz, söýgü temasynyň ýa bolmasa watanmyzy wasp edýän aýdymlary işleýänsiňiz. Şolar barada aýdaýsaňyz. Söýgü aýdymlary bir täze döreden aýdymyz bar, ýene ýar diýip halipamyz bilen bile bilelikde
Sadyny dizdi, sözüni tapdyk. Şol aýdymy ine şuň ýerine ýetirip berer. Hem kakymyňa maýdan aýdymma şolary täzeden işledik. Ol aýdymlarym ýerine ýetirip berer. İşte Döwran sözüni okuýarşy. Hawa. Biz Murat Tokaýew ata çağırýar diýär. Indi şolun dowam boldy. Diňe şoň ýoluny aýtmaly düşünýärler-de. Hawa. Bir şolun özleri Olam halipatlar, şolar dinläp özlerine ýol gödüler. Hawa. Men şoň üçin oňlaýan ýanky diýen aýdym. Men şoň beýenýän dogry düşünýän wagtyny biz özümizden şu ýanky diýişmäli Ataýy Saryýew, Murat Tokaýew urunyny aýdýanlar, prezidentler aýtsa, hökman şol ýol aýtmaly diýip düşünýärler-de. Bular o ýoly bilmeli, ýöne täze ýol gödülýänlerini görüp şoňa beýenýär. Bagtyar döwrüni hormatlar kızarmı böyle yağtı mekteplerde şert döret oğudun tehsiyatıyla oturulur kurulun şu teyi döretlen aydın olsun yon aydın olsun şunun tehsi yüzlenmeyin ödü ötüşten alamatta şunun için mene onladım şunu tehlere kakadın aydın koyarın yetiriyor yani ödünün bir yol ödülü diyene şunun için şu sözün bölüm ben şunu koyun yani diyecek olayım. Sağ olun Halipayna şu yurdu ben bir zat görködetim öyle mehran vatandaşlar yine Şturata tere diyen morsanız, Şturata bidiňine Ustad Halipamyz Türkmenistan Halk Artisti Hakberdi Hudaýberdiýew. Ine bir näçe bidiň Ustad Halipalarymyz bilen ine saat çalyp täze aýdymlaryň üstüne işleýän pursatlaryny görüp oturýar. Elbetde bu bolsa bidiň ustadlarymyz bilen, ägirtlerimiz bilen zähmet çekip, şolaryň bir täze aýdymlaryny, eterlerini bir döreden bir Halipamyz diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Hakberdi Hudaýberdiýew Türkmenistan Halk Artisti Ataýy Çargulýew bilen bir näçe toýlarymyzda, bayramçylyklarymyzda bile bolup täze aýdymlary, täze eterleri döreden Halipamyz. Ine bu ýerde bolsa anha berkarardyň bagtyarlyk döwründe ine bir ajaýyp bir toýlarymyzda ine aýdym saat çalyp duran pursatlaryny görüp oturýar. Ine bu ýerde de ine biziň Ustad Halipamyz öz döreden saatlaryna ine saadını çalıp oturýan düşen tuğraty. Elbette şuň kun Gahrman arkadamyz, şular ýaly biziň Ustad Halipalarymyzy ýatlap, onuň bir çeken dähmetiniň bir rehnetini görmek üçin özüniň şafer paýyny ýapmagy bugun kun biziň her bermedi diýsen gowandyrýar. Türkmenistanyň atgydan artisti Nuryat Tokaýew bilen ençeme aýdymlaryň bir saadyny döreden Ustad Halipamyz Türkmenistan Halk Artisti Hakberdi Hudaýberdiýew diýsek elbette ýalňyşmasak gerek. Ine Döwran şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir Ustad Halipamyzy ýatladyňyz. Belki gepleşimiziň şu ýerine hatam gepleşimiz şogly bolar ýaly öz kakaňyň ýerine ýetiren aýdymlaryny bir aýdyp berseňiz hatam gepleşimiziň şoguny artardy. İlgun Allah gezmegin dünyada gezmegin balam Ağlanımda merdim yanın ağla namattın göz yaşın gizlegin balam gizlegin balam Düşmey dostum kimdigin bilmän Suwa girme suňa şuňlugyň bilmän Yalandan ağlaman, yalandan gülmän Sözläňde içiniňi sözlügün balam, sözlügün balam Düşen bennem içinde dedim Cömert bolcak bolmey ile gödedim ile gödedim Ekmedik bağım ey elim uzadım
bağın meyvesin yolmoğun balam, yolmoğun balam. Rahimlik gerektir ilk ödümden, edemi görürsün oğul gıydımdan. Ay ucu günüm geçtin ödümden, namarda bir gıdar bolmoğun balam, bolmoğun balam. Yıkılğın yerini il yıkılmadı yali, düdülüğün balam, düdülüğün balam. Ödüm büdrep ödüm yıkılğın yerini, ödüm büdrep ödüm yıkılğın yerini il yıkılmadı yali, düdülüğün balam, düdülüğün balam, düdülüğün balam, düdülüğün balam. Şol bağın meyvesine yolmoğun balam, sözlendi çınını sözlüğün balam, sözlüğün balam. Owadyňa ençe ýürek maýyllar. Seni dam dinlemäne kaýyllar. Sen uruňda müňläp teşne saýyllar. Sayra ajap aýdym ýanglanawadym. Mehran watandaşlar, edip mehmanlar näşe gün bilen gepleşmede Türkmenistanyň atqalan artisti Döwran Nurýagdyýew şeýleler ajaýyp bir gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirip berdi. Elbetde ol aýdymy biziň Ustad Halipamyz Türkmenistanyň atqalan artisti Nurýagdy Toqqaýewiň ýerine ýetiren aýdymy. Elbette olaydym ýanglananna bolsa biziň Ustad Halipamyz ýeken gözüňizde gelýär. Ustad Halipamyz bolsa Türkmenistanyň halk artisti, Hakberdi Hudaýberdi filan bir näçe toýlary, bayramçylyklary soğun Halipamyz diýsek elbette ýalňyşmasak gerek. Döwran şu ýerde şeýler ajaýyp bir gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiňiz. Ine berde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan men de bir aýdym aýtmaňyza garaşýandyr. Belki gepleşiň biziň şu ýerine Ustad Halipamyz bilen bile işlän aýdymlaryňyzdan birini aýdyp berseňiz, hatam gepleşiň biziň şowuny artardy. Häzir men şu ikinji aýdymmy ine Halipamyz bilen Hakberdi Hudaýberdi halk artisti bile maslahatlaşyp işlän aýdymmy, täze aýdym, şol aýdym häzir ýerine ýetirip bererim. Ady näme? Yene ýar. Yene ýar. Başdyna. Ýöne Döwran tede şu aýdym ýerine ýetirmeden öňürtüne berde bir näçe biziň mediýa ustadlarymyz bar. Şeýleden ha Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň ine talipleri biziň her gepleşikimizden her sanada ýygy giderli gatnaşýarlar. Şeýlede sorajaga barşýarlar. Häzirde berjek soralar, suallar bar bolsa, häzir gepleşikimizde bulan soralardan soň aýdym bilen dowam edýär. Mehriban ýaşlar, edip mehmanlar, näşe gün bilen gepleşikimizde gatnaşmany geren Türkmenistanyň atqalan artisti Nurýag Toqqaýewiň ogly, Türkmenistanyň atqalan artisti Döwran Nurýagdyň berjek soralaryňyz barsa berip bilersiňiz. Haýsyňiz? Men Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň talebi Settar Nowbahar. Meniň şeýle soragym bar. Siz aýdym aýtmakdan başga sunuwatyň haýsy görnüşle meşgullanýaňyz? Boş wagtlarymyz arasynda ýanky halk aýdymlary, halipalar dinlemäge gorýan. Hem şol halipalaryň, şahir halipalaryň kitaplaryny okap, şu aýdyma näýili bir aýdyma gawat geläjek
goşgusyny şu gözlegde de. Yani şunu o da adam sorsan gözlegde bolýanda. Onu da aydymçy bolsaň, täze sazlaň, täze goşgulaň, ya bolmasa irki halipalaň bir kompozitormy eterini dören aydymlar bardyr, ya bolmasa halk aydymlar bardyr. Näme şunu o da adam üçin gözlegde bolýanda, elbetde gözlegde bolum täze eterleri halk köpçüne yetirmeli bolýaňyzda. Bir gepleşigmedi. Türkmenistanyň atqadan artisti Döwran Nurýagdyýewiň ýerine yetirmegine aydym bilen dowam edýär. Döwranyň ýerine yetirjek aydymlary neçinji ýyla halipamyz halk köpçüne yetirdi. Bilseňiz 0585 SMS urup bilersiňiz. Onu mehribanlar, edip mehmanlar biräder gepleşigmedi. Türkmenistanyň atqadan artisti Döwran Nurýagdyýewiň ýerine yetirmegine aydym bilen dowam edýär. Dinleň, dinjalaň. Aynap gelir yanıma, batar oldu canıma. Gülür gözüňden geçti, oynotan fifadım işte. Nurly gözde cadı var, şol gözler intizar edip oyun yakma canım, uzat ellerini yarım. Yine yar, hani yıllar yine yar, ne kirişmeylim benim yüreğim sana dar. Yine yar, hani yıllar yine yar, ne kirişmeylim benim yüreğim sana dar. Anam gülüm yok taşta, senin cemalın başka. Sen deyip dur yar yürü, gelsin gülüm yanıma. Mecnun bolup aşkına, hem gün görünsün gelýär. Näde çektin hem de sada, durma taşta gele yana. Yine yar, hani yıllar yine yar, ne kirişmeylim benim yüreğim sana dar. Yine yar, hani yıllar yine yar, ne kirişmeylim benim yüreğim sana dar. Yine yar, hani yıllar yine yar, ne kirişmeylim benim yüreğim sana dar. Yine yar, hani yıllar yine yar, ne kirişmeylim benim yüreğim sana dar. Idi vatandaşlar aýl akşam o wadaty gepleşmede dowam etýär. Biz borda töhbetleşmedi. Ine her gepleşiklerimiň her sany ýygy derli gatnaşyp Türkmenistanyň atqalan artisti Nurýag Tokaýewiň bir aýdan aýdymlaryny täze rewişde işläp, biziň gepleşiklerimizde, toy bayramlarymyzda ýygy derli halka ýetirýän. Ine Ahal welaýatynyň medeniýet müdürliginiň aýdymsa toporny zähmet çekýän ine Serdar Anneverdiýew. Biräder töhbetleşmede Serdar Anneverdiýewiň berjek gurulary bilen dowam edýär. Serdar gepleşmede hoş gördük.
Ine tidem truwaşdan şu Ustad Halipamız Nuriyat Toqqayfın bir näçe aydymlaryny täze rewşde işläp bir halk köpçüne ýetirýäňiz. Bu bolsa bizi hatam gowanurýar. Tidem näme Ustad Halipamyzyň ýolundan aydym soňragam näme öz ýoluňyzy ýoldaňa taparsaňyz diýip umyd edýär. Sözümiziň başynda şu berkarar döwrüň bagtýarlyk döwrüni bir täze eserler, täze aydymlary işleýäntiňiz. Şolar dogrusyna Halipa şähertlik ýol dogrusyna gepleşigimiz bilen dowam etsek söz sizden. Sağ olun nartaş doğrudanım sımıqda adamsı elmidama gözlögde olmalı. Sımıqda halipalar var. Burada döretmeyen, işlemeyen, bir aydınlarla kızıklanman dursan, şu sımıqdan durya hasap etken. Elmidama täzelikde olmalı, täzelik döretip durmalı. Halipamız hak verdi, huday verdi, kahraman arkadağımız şahir payını yaptı. Halipa şahit yolunu açıp veren için, şu isklerlik aydımlarımız sağlamızı bir halka yaymak için, ol mümkünçülük açıp veren kahraman arkadağımız canı sağ olsun, ömrü olsun. Sağ olun. Haýsy bir aydymçy bolanyny ol hukmanada da gözlegde bolýar. Täze eserleri, täze şygyrlary gözläp tapmar, olamyr halkyň bir ýüregine ýaşajak aydymlar sen döredi bilseň, ol baqy ýaşaýada. Görýäňizmi, halipalarymyzyň ýerine ýetiren aydymlary hersi özüniň ýolu bilen, ýodosy bilen bir halka tanadylýardy. Ine men diýjek bolýanym, şo ýerde de Nuriyat Toqqayf hem bizim Ustad Halipamy Türkmenistan halk artisti öwedgeli tekäýfiň ýanyna saat çalyp soňmurda özüniň ýoluny tapdy diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Ine şeýlede Atabay Çargulyw hem ine öwedgeli tekäýfiň ýanyna saat çalyp olamyr öz ýoluny, öz ýodosyny tapan Ustad halipalarymyzyň biri. Umuman aydymyzda şol döwürlerde, döwürlerde bir aydym saatsyny oturan, meşhurlanan Türkmenistanyň atgydan artisti Nuriyat Toqqayf, Türkmenistan halk artisti Atabay Çargulyw, Türkmenistanyň halk artisti Hakberdi Hudaýberdiýew, Türkmenistan halk artisti Hakberdi Allamuradov, Türkmenistanyň atgydan artisti Çary Hekimow. Umuman aydymyzda şol döwürlerde şolar diňe ýaýlymlarda özüniň bir owadan aydymlary, owadan saatlar bilen ýygydyr halk köpçüne täze eserleri döredip berýärdiler. Elbetde bugün kunan berkarar dursun bagtýarlyk döwründe de gahrman arkadağymyz biziň şo Ustad halipalarymyzyň döreden aydymlary bir gitmezligi üçin, onuň bir süýjüligi bilen häzirki döwürde de berkarar dursun bagtýarlyk döwründe de biziň ýaşamyzy bir öwrenmek üçin, döretmek üçin halipa şähertlik ýolunu açyp berdi. Bu bolsa biziň ählimizde buýsandyrýar, gowandyrýar, täze eserleri, täze aydymlary döretmäge de ymtylýar diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Ha, doğrudan nartaş şu men ýene bir zat aýdasym gelýär. Şu kompositor öz sazy, şahir öz eserleri, goşgulary nimeni bir zat tolk geçdi özüm bir aydym döretdim-de. Sazyny hem ýazdym, sözüni hem özümçe bir ýazyp benetdim boly. Soňra bir hili özüm dinläp, soň başgalama dinletdim. Akberdi Halipa jaňatýan, şunu ýazjak bolýan ol berilmese bolanakana hersin o kompositor sazy bilen şahir Öz sözü bilen. Hawa, onuň şu talip döwrüm Halipaň ýanyna bar. Bir şu talip bir joşýan da talip ondan bir arkadaga alkışnama bir zat ýazaýl diýdinde bolyn şunu. Hem pikirleneýin diýdi onuň bir zat ederse diýip arkadaga diýen aýdym ýazyp berdi. Ha. Onuň şunu gel aýdyp gör, özüňe sesiňe gelişýär, gelişer ýöne diýdi. Sen ýoluň Nuriyat Toqqan ýoly, ýanyna kän zahmet çeken bilýär-de. Şeýdip şol aýdym işledik, halkyň gowunyna da ýarady, öňkü gepleşiklerde de kän ýerine ýetirdim. Ýene berdi de Halipam öz oturan bolan soň, şu taýda ýerine ýetirip berin, has täsirli bolar ýaly. Öz çalan sazy, öz döreden aýdymy da. Hawa, dogry bilýäňiz, görýäňizmi? Ine şu ýerde bir zat gözüme gelýärdi. Ine öz ağaňyz Nuriyat Toqqayfyň esasan umur aydymlaryna bir sözüni döretýän Murat Bagşiýew. Ine gepleşiklemeden öň sanyny watanaşymyz gören bolsa bilýänler. Murat Bagşiýew qaqaňyzyň bir ýerine ýetirjek aydymynyň şoň sesine alaýyk gelýän bir goşgular, şygyrlar döreden bolsa, Ustadyna Halipamyz Hakberdi Hudaýberdiýew bolsa, oň saatyn döreden. Onu ýerine ýetirenem Nuriyat Toqqayfda. Görýäňizmi şol üçlükden alaja ýaly işilip bir iň süýji, bir halkyň bir kalbyna ýaşajak aydymlar döreýär. Ine siziň şol öz agaňyz ýaly aydym döredeňizde, saat döredeňizde bir goşgutyny aljak bolaňyzda, ine siziň özüňiziň bir aýratýan şahiriňiz, şeýle taýdanlaňyz, kompozitoryňyz barmy?
Men esasy Murat Bakşiyev sözüm köp sözlerim şu yazıp berýär. Nurat Hakym aydymlaryna ýazandyr köpsini. Şu adam söýüg aydymlary esasanam syýasy aydymlary ýazyp berýärken. Ha. Onun daşyndan işlejek da saz meselesine gelenine hak verdi Halipaň ýanyna gelýär. Ha, görýäňiz. Bular gowul ýa-da bizden tokka näme gerek, nähil ähen gelşer. Bir hilyan gaýtysmaly özüňde öğretýän ol bir hili döwre wabragym bolýar-da bir takyky millilik tagym berenak da bular üýtgeşip golaýar-da. Ha, halipe görün adamlar bilen bile rahmet çekmek, halipalar bilen bile işleşmek, olar bilen maslahatlaşyp täze eser döredi bilsen elbetde ol halkyň kalbyna baky ýaşar. Onu Halipaň öz sazlaryna da kän wagt gerek-de bir da döretmek üçin onun daşyndan bayram işan kulüp diýerler, toýa gidýän sazdan amma muňlaryň işleýär maslahatlaşyp. Onun ýagşy Murat diýip gitaristim bar. Şular bilen deň duşa bolanam. Maslahatlaşýar. Ona näme Serdar şuýerде şeýle bir gowgurunlar berdiňiz. Indi berde watandaşlarymyz siziň aýdym aýtmaňyza da garaşýanlar. Belki gepleşiňiziň şuýerine Ustad Halipamyzyň bir iň owadan süýüz aýdymlardan birini aýdyp berseňiz hatam gepleşiňiziň şokuny artardy. Ola howasla. Öçmejek perdesin, men yüreğimin küýseni, ahallygy nirdesin, men yüreğimin halany, ahally ýar nirdesin. Dutar mukaddes zadyly cennet, sen bir owadan hem azap zinat, insanyň kalbyna bitirýän ganat, sayra azap aýdym ýanglana wadym. Edi doganda şuň kun bilen gepleşigimizde Serdar Annaberdiýew şeýle bir ajaýyp bir Halipamyzyň aýdymny ýerine ýetirdi. Bu aýdym bolsa biziň Ustad Halipamyz Türkmenistanyň atgylanan artisti Nuriyat Tokaýewiň ýerine ýetiren aýdymy. Elbetde ol aýdymy dinleýäningde bolsa biziň Halipalarymyz gödüňmize gelýär. Edi doganlar ine şuň kun Serdar Annaberdiýewiň ýerine ýetiren aýdymny dinleýäningde özüňiň dinleneniňi duýman galýan.
Gelin häder bir de yine nehl aytmatyp berek. Özüne sorak göräýelin. Serdar şiirde şeýle bir ajaýyp bir halipamyň aýdymy aýtdyňa da, elbetde ol aýdymy bir aýdaňda şunky biziň gepleşmede gatnaşyp oturan taliplerimiň şiirdäki mihmanlarymyň bir hiňleneni duyman galýanda sebäbi ol aýdym her bir insanyň kalbynda ýaşaýar diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Indi bärde watandaşlarymyň mihmanlarymyň men de bir siziň aýdymy aýtmaňyza da garaşýanlar, belki gepleşmediň şiirini ýene bir iň owadan aýdymlaryň birini aýdyp berseňiz hatam gepleşmediň şowuk narsalardy. Ulu höwes bilen nartaçyny ýanky ýerine ýetirnäýdim aktonam. Bir has gyzyklyl özüm üçinem, halk üçinem şeýle täsirler. Şulaýdym ýadan adamyň özü bilen bir şu gepleşikde bolmak nesip etdi. Men hatam begenýän ne halipamyz hak berdi Hudaý bertip. Aktonam aýdymy kän wagtlap talip ýaşlarym ýerine ýetip bir halipalaram sunuň diýişgärleriň hemmesini ýerine ýetirmedik ýok. Şulaýdym kän aýdymçylar aýtdy. Halkyň söýen aýdymy sunuň diýişgärleriň şogly çykan aýdymlarynyň biri. Näme şu aktonam aýdymy mümkin bolsa ýerine ýetiräýin. Bir halipaň öz waka hatam gyzyklylar. Dogry belleýäňiz. Elbetde ol aýdymy biziň ustad halipamyz Türkmenistan halk artisti Hakberdi Hudaý berdiň bir sadyna döredilen aýdym bolsa, elbetde ol aýdymy ýerine ýetirenem. Türkmenistanyň atgylan artisti Nurýagdy Tokaýew. Edi dogonlar gelin onu Serdar Aneverdiň ýerine ýetirmegine Aksonam diýen aýdymy dinläýän. Şol aýdymy näçinji ýyly biziň ustad halipamyz halk köpçüne ýetirdi. Bilseňiz şol aýdymyň sadynyň sözüniň kim ekdigini bilseňiz 0585 esime tugrudyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berende biziň gepleşiklemede ýazmaga ýardam berýän Akbir Tutuzy kärhanatyň taýýarlan togadam size garaşýar. Onuň mehran watandaşlar edil mehmanlar biräder gepleşigimde Serdar Aneverdiň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýäs. Dinleň, dinjalaň. Doğru
Edi vatandaşlar aylakşam o adatly gepleşmede dowam edýär. Siz bilen gepleşmede ýerli tomaş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Bilen gepleşiklerimiziň her sanyna öz dogan garyndaşlaryny, ejelerini, ajyglaryny gutlap bir näçe SMS-ler gowuşdy. Edi doganlar geliň adar şu ýerde şu ileşmeden gelen SMS-leri gysgaça tanıştyryp geçmekçi. Aşgabat şäheriniň Bizim etranyň Gökçe obasynyň ýaşaýjy Aýjamal Babaýewa öz ýan ýoldaşy Döwran Babaýewiň doglan bilen gutlaýar, olaňa berkjan talyk uzak ýaş arzuw edýär. Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy dost gelli Meredew Mar welaýatyna gulluk borjuny ýerine ýetirip beren aşyry doglan bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzuw edýär. Bu SMS bolsa Lewap welaýatynyň Halaç etrawynyň ýaşaýjy Durduguluç Yomudow ýagny Aşgabat şäherine gulluk borjuny ýerine ýetirip beren Firany 19 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzuw edýär. Abi SMS bolsa Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Sarygyz Artykowa Mar welaýatyna gulluk borjuny ýerine ýetirip beren ogly Durduýuny doglan güni bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzuw edýär. Abi SMS bolsa Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Tylla Ataýewa eneti Mylaýym daýdany doglan güni bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzuw edýär. Bu SMS bolsa Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň ýaşaýjy Sarygyz Akywa Gaýny Durjemal Genejani doglan güni bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzuw edýär. Bu SMS bolsa Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Meňli Ataýewa daýdasy Ogulbika daýdany 63 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzuw edýär. Bu SMS Balkan welaýatynyň Terdar etrawynyň ýaşaýjy Aýna Artykowa Kakasy Berdinadar agany 67 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzuw edýär. Bu SMS bolsa Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Durna Aşyrowa Kakasy Meretgelli aganyň 71 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzuw edýär. Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Halwika Hanowa öz iki ogullary Hydyrlyasy 15 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzuw edýär. Edi dogana şu gelen SMS-lere şu ýerde gysgaça tanıştyryp geçmetek, wagtymyz çäkli. Bu SMS bolsa Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Annagul Aşyrowa, Lewap welaýatynyň Halaç etrawynyň ýaşaýjy Durdugödel Aşyrowa, Mar welaýatynyň Takarçagy etrawynyň ýaşaýjy Durdumuhammedow, Lewap welaýatynyň Çerjew etrawynyň ýaşaýjy Urozbay Akyýew, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjy Yomut Urozbaýew, Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Uduq Jemal Aşyrowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Berdigelli Sähedow, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Aşyr Annaýew. Edi watandaşlar şu gün bilen gepleşmede SMS ugrudan mehriban ýerleşdirme. Doglan günüňiz gutly bolsun, uzak ýaşaň, goý elmedama maşgala ojaklaryňyzda, çağı gülküsetleriniň elmedama ýaňlanyp durmagyny, öz körpe balalaryňyza gowunyp ýaşamagydan tüýtürekden arzuw edýän uzak ýaşaň. Siz üçin şu gün bilen gepleşmede gatnaşmany gelen Terdar Anaberdiýewiň ýerine ýetirmegine aýdym eşdirýär. Diňleň, diňjalaň. Her yıl yaz gelinne hoştap gowaly, mukamlar sayraşar bilbil misali, nur paylayar ene yerim cemali, güldemin bürünyer yaşıl vusali. Yuruk illi qara gözlü tədevül, qayraq dilli şerin sözlü tədevül, dilli şirin sözlü tədevül. Ay dəhmet çoşara trifli meydana, göwnüň açar çeper eller haydana, akşam işten aydım aydıp qaydanda, güller taňa baş arayar her yana.
illi qara gözlü täzewül Hayraq dilli şerin sözlü täzewül Ay täzewül Hayraq dilli şerin sözlü täzewül Dünyada doğullun sen yadın gıydı Men senin aşığın coşan şanına Yadın kıdey ay cemalın enayi Aşık girdin söyünüp bolma havayı Yuruk illi qara gözlü täzewül Hayraq dilli şerin sözlü täzewül Ay täzewül Hayraq dilli şerin sözlü täzewül Ay aşık yigit aýdýar sözüň açyny Baňşy kimin düdüp tutar gyjany Beynama sen aşık teşne yüreği Bağşeylesin güllün dolu kucağını Yuruk illi qara gözlü täzewül Hayraq dilli şerin sözlü täzewül Ay täzewül Hayraq dilli şerin sözlü täzewül Hayraq dilli şerin sözlü täzewül Hayraq dilli şerin sözlü täzewül Okodum gamgyn wagtym açylan alın bagtym Bağlap qalym gözlerim açylan alın bagtym Bağlap qalym gözlerim Doşmandaşyň almy ya meniň bunun qalmy Bu juwan ýaş kalbymy dağlap qalym gözlerim Juwan yaş kalbymy dağlap qalym gözlerim Göz beripdim dil bilen hat ýazypdyň el bilen Lewingdäki bal bilen ağlap qalym gözlerim Lewingdäki bal bilen ağlap qalym gözlerim Atınıp qal kurta sen meni koydun derde Bağış oğlum bu yerde ağlap qalım gözlerim Bağış oğlum bu yerde ağlap qalım gözlerim Açılın alın bartın bağlap qalım gözlerim
Edi watandaşlar, netil biziň gepleşigimizde ýigidler tomoş eden mortaňyz görýänsiňiz biziň gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli pudoklaryna rahmet çekýän bir näçe ýylysymyz mehmançylykda bolup, ustad halipalarymyz barada ýatlamalar ýatlap berýärdi, özleriň döreden täze aýdymlaryny şeýle de halipalarymyzyň aýdymyny sizeşdirdik. Sözümizin ahyryna bolsa, şu halipalarymyzyň medeniýet sonunda ustadlarymyzyň arzuwyny eşitmek biziň her birimiz üçin ýakymly bolup dur. Döwran siziň bir arzuwlaryňyzy eşitdik. Bir de sunwat işgärlere şular ýaly uly mümkinçilik döredip berýän mehriban hem gahrman arkadamda köp sag bolsun aýdýan gahrman arkadamyň jan sag bolsun tutýan tutumly işini rowaj alsyn. Sözümiň ahyryna da watan diýen aýdymyny ýerine ýetirip berer. Başsyny. Asmana parla yaşıl tuğum ömedine can vatanım gülle sen vatanım bahtiyar vatanım bedev batli vatanım gülle sen vatanım bahtiyar vatanım, bedev batli vatanım, vatanım. Ferdar arzuwlaryňy eşitdik. Biz ýaşlara sunod işgärlerine şeýle ullukal mümkinçilikler ötüp beren gahrman arkadamyzyň jany sag ömrüde bolsun. Elmedama tutjan tutumly işler rowaj alsyn. Sözümiň ahyryna da aýdymy ýerine ýetirip bereýin. Başsyny.
Wagt bir daga neşýürdi, biz medeniýet sanat ustaatlarymyzyň beren görüňlerini diňledik, aýdyp beren aýdymlaryny diňledik, arzuwlaryny eşitdik. Indi sözümiziň ahyryna siziň bir arzuwlaryňyz bilen gepleşigimizi jemlesek söz sizden. Hormatly arkadaşlarymyz, şu merhumlarym tirtene galdyr. Onuň içinde döwürdeşlerimden Çar Hekim, Gurban, Torule Artik, İrektor, Taň Gurban ulifti goýdyn şeýme bady. Parahat Paytifini şular döwürdeşlerimde, anoň ýene-de bir dady aýratym bellilecek. Taýdanna kompozitor diýilýän şu döwürdeşlerimde bizim döwrümizde plan imtaçı Atawasarulifin aydymyny çalýan Nurat Tokaýewiň aydymyny bilemek diýmek aýp görülürdi. Olam näme alamaty bir halipadan öwrenip şu dogry beýan etip onuň ulluhan bir mektep bolýar-da. Döwürdeş aydymçylarymyz, saganlarymyz şularyna näçe şatlyk paýlap otyrlar-da. Oň jogap ýasyny duýýar, şoň üçin hormatly arkadaşlarym öýde barymyz halipa. Hormatly arkadaşlarymyza köp sag bolsun aýdýan. Belin taşyňyz aman bolsun. Sag bolun. Onu näme halipa? Hatam bilen gepleşigimiz şogly gorýaly bir karar döwrüň bagtýarlyk döwrüne wasp edýän bir iň owadan bir süýç sadlaňydan çalyp berseňiz hatam gepleşigimiziň şoguny artardy.
Mehriban medeni sonda ussatları, edid mihmanlar, tadanlar, şun kun bilen gepleşmede gelip beren gurunlaryňyz üçin, çalp beren taadlaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goýsyňam işleriniňizde maşgala ojaklaryňyzda agdy berilip, bag taraf höküm sürmegini tüýsürüňizden ardy edýär. Ansanyň ýüregi aýdymsaz bilen, oýur ýarsyn biri hoş owaz bilen, aýdymlar ýanglanýar perwady bilen, sen beýik gudratyň azap owadym. Mehman watandaşlar size ýetirmeli bilen aýdym sably söhbeti görnüşlemesi şulardan ibarat. Biziň gepleşmegimiň göňüňde ýarandyr diýip umyt edýär. Bir şeýle ajaýplyklar göredip beren, symgatymyň haqqy bolnary, gahman arkadamyda köp sag bolsun aýdýar. Goy gahman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl ýurt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyslarnyň elmeden rawaşlary etdenmegini tüýsürüňizden ardy edýär. Ýöne her ýerde şeýle ýaxşy ardular, aýlaksym gowadaty gepleşmede geçip turýar. Yine diyelimde duruşyan çaktağaman oturup edildiler. Öňe, diňe öňe, zan watanım Türkmenistan.